Essalawmaleýkum Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkum dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat. Şu gün birinji iýul, 2021-nji ýyl. Birinjiden, başlamanka şu wideo meň dostum jaň etdi şu gün. Kakamyrat seň prosmotryň düşüpdir-ä diýdi. Näme sebäpli diýdi. Sen näme oýlaýaň diýdi. Ýa şu mitingi çagyran üçin seredip gorkundan seredip başlanaklamy diýdi. Ýa действительно YouTube şo seni öňki wideoň goýan wideoň blokirowka eden soň algoritm algoritm goýdulmy diýýär. Za, na za, zamedlenny prosmotra diýip. Men aýtdym men habarym ýok. Habarym ýok, men işimem däl. Seretse seretsinler, seretmese seretmesin. Gerek adam hemmesi seredýär meniň wideom. Gerekmedik adam hiç haçan syýasata burnam sokmaz. Şonuň üçin maňa tapawudy ýok. Ýöne Bilşiňiz ýaly şu gün birinji iýul. 2021-nji ýyl. Men birinji iýundan teklipnama berdim. 30 günüň bar saňa Gurbanguly Berdimuhamedow diýip. Näl Türkmenistany biziň ukybymyz bar, tejribämiz bar. Abat ýoly bilen şu krizisden çykarmak üçin. Krizis ne tolko ekonomiçeskiý. Ýöne e, ykdysady krizis däl. Syýasaty krizis. Sosialny krizis. Hemme taraplaýyn Türkmenistanda krizis. Muňa özüňiz hemmäňiz bile aýdyp durmaly däl. Ýutuba çyk, hemme ýerde öz türkmenistanlylar ýaşaýanlar hemmesi bilýär. Näçe adam ölüp otyr. Ýakynda Düşemow çykdy ýene. Ýöne hiç kim bu zatlarda aýdynak. Käbir adamlar çykyp çybyndan pil ýasýar. Ýöne pil çykdy ine. Pil diýende bahana ine şu Türkmenistanyň içinde pil ýaly bir neme da sobytiýa. Düşemow. O taýda hakyky zady görkezdi, nähili Türkmenistanda kanun bozulýandyr. Bu zatlar barada 2-3 adam degip geçdi. Ýöne olaryň öz insabyna. Indi türkmenistanlylar. Siz köpiňiz meň wideomy seretdiňiz. Sebäbi men bilýän şu 5000 den gowrak prosmotr bolsun, şu 20 näçe, 120 näçe laýk bolýar, 170 laýk bolýar. Şu 30-40 sany kommentariý. Şu häzirki bolan 1600 bolsun, näçe tapawudy ýok. Şu kommentariýalar, şu laýklar. Men şondan düşünýän, YouTube zamedlenny prosmotr goýdy diýip-de. Ýöne belkim gorkandyrlar. Gorkandyrlar türkdäkiler miting diýende srazu seretmägini goýup gorkandyrlar. Ýöne hemmesi gorkan däl. Halys Alla aýdaýyn. Biri ýazdy Kakamyrat hany dawaý jaňlaşaýly. Men nomeram goýdum. Men iki mende bir iki planym bar diýip. Şeýdip ýazan bar. Biri çynyny aýtdy Kakamyrat diýdi biz diýip gorkýas bu zatlardan diýip. Bir neme kommentariýamda ýazdy. Şolara erkek diýmeli da hakyky boýun alýarlar hemme zat. Indi men size aýdýan bu zatlary. Türkmenistanyň içinde. Men bir topar adam bilen gürleşýän. Tapawudy ýok. Ahal bolsun, Mary bolsun, Balkan bolsun, Lebap bolsun, neme bolsun, e, Daşoguz bolsun. Sebäbi jaň edýärler Kakamyrat näli gowy edýäň zat edýäň tanalýan adam bolduk-da indi näme diýseň. Şonda bir ýaşulymyz jaň etdi-de Kakamyrat diýdi inim diýdi. Ilki diýdi Türkmenistanda diýdi türkmenizasiýa gitdi diýdi. Türkmenizasiýa diýende oruslary, ermenileri, tam azerjalary, başga mil täjik bolsun, başga milletleri sygdyrman başlady. Ýakynda ine gazaklary sygdyrmadylar, hemmesi gitdiler. Türk, e, türkmenizasiýa başlandy. Soň diýdi, ahalizasiýa gitdi diýdi. Sen gaty görme diýdi, men özüm hem ahaldan diýdi. Men kritika normalny neme diýdi. Воспринимаю. Ahalizasiýa gitdiler diýdi, şu liçnoý delo getirsin, o taýda prokuroryň ýeri boşalypdyr, ýany pro, ýöne ahaldan bolsun diýdi. Teklibine nemesine, ey, teklibi tejribesine seredilmedi diýdi, uk nemesine, te, ukybyna zadyna. Şu Ahaldan bolsa boldy diýdi. Soň diýdi, Gökdepizasiýa gitdi diýdi. Gökdepeden bolmaly diýdi. Hökmän. Bawarizasiýa. Men aýtdym, ýa Gökdepizasiýa däl, bawarizasiýa diýdim. Bawarapdan. Dogry aýdýaň, bawarizasiýa. Ýöne Kakamyrat diýdi. Bu bilen gutaran-a diýdi. Indi diýdi, Berdimuhamizasiýa gitdi diýdi. Uje polny rost gitdi diýdi. Näme diýen boldy diýdiň, Berdimuhamizasiýa diýse. Kakymyrat inim diýdi, haýsy pudagy almasaň diýdi, şu ýegenleri, garyndaşlary hemmesini Türkmenistany bütin diýdi, şolar aldy diýdi. Adyny aýryp goý, Türkmenistany aýryp goýsaň bolýar diýdi, Berdimuhamedistan diýseň bolýar. Ýok-la diýsem, ýo ine seret diýdi, ine bu pudakda bilimde dogan otyr. Nemede tekstilde başga bir dogan. O taýda ýegen otyr, gostinitsalar, общепит, hemme taraplarynda hem hemme zat bölünen da hakyky. Men aýtdym, ýaşuly, nähili boldy bu sen? Nähili bolar diýdi. A bular diýdi, gulagyny sallap ýörler diýdi. Bizem diýdi, ýaş wagtymyzda şu taýda ýaş däl, şu ýaşymyz nemeden de begendik diýdi, akalizasiýa gidende diýdi. Ýöne soň beýdip gider oturar diýip oýlamadyk diýdi da. Seret indi diýdi. Indi diýdi. Serediň, Hazar deňizinde diýdi. Kaspi deňizinde gadagan suwa düşme. Balyk tutmaga gitjek bolsaň, balyk gadagan. Awa gitjek bolsaň, sen tüpenleriňi aldylar, konfiskować etdiler. Hemme zat gadagan. Ýakynda indi Minkult käbir Magtymgulyň goşgusyny çap etmäge gadagan edipdirler. Şony bir bil diýdi-de, Kakamyrat diýdi. Sen şu zady dogry etdiň diýdi, srok beren teklibiň diýdi. Men aýtdym, hawa, men näme üçin şu teklip berdim diýdim. Sebäbi şu teklip diýdim. Aýdyp oturmasyla diýdim. Hem ýerde de çap etdim men YouTube-da diýdim. Şu teklipini. Şu bize biz bermedi diýip. Wagt bermedi. Bize çykmadylar, aýtmady diýip aýtmasyn. Ýöne o saňa nemedi na diýdi-de. Jogap ber. Ýok men aýtdym, o jogap berýär diýdim. Jogap berýär diýdim. Soňky wypuska o nemäň žertwa abortaň serediň-ä. Aktiwno şo watan dönükler, hemmesi palanlar, nemeler, hemmesi watan dönükler boldy. Bu jogap diýdim. Berdimuhamedowyň jogaby diýdim. Bizi bilen işi ýok diýdim. Işläsem gelenok diýdim. Halkam äsgere sen. Indi seret aýt şu halka diýdi-de, biziň halkymyza. Tiz ara indi Magtymgulyň goşgusyny gadagan etdi. Hazar deňizine suwa düşmäge gadagan bolsa, balyga gitmek bolsa gadagan. O ertir diýdi, dem almagyňyza diýdi, çerez raz bererler diýipdir. Çerez raz. Dem almagyňyza gadagan bolýar. Ýa bolmasa asylyň ölüň diýip aýtsa diýse sen nä özleri ýüpli getirerlermi? Men aýtdym bilemak ýaşuly diýdim. Ýo bular ýüpütim sorar diýdi. Ýene sabunam sorar. Sabun haýsy nemesi? Gowy ys bilenmi? Gowy ýa-da hazaýstny sabun getir getir elin diýip sorar diýdi türkmen halky. Ýo ýaşuly bu derejä ýetmese biz diýdi. Namysjaň hakyky namysjaň halkymyz bar diýdim. Namysyny öz neme mert durýar. Ýöne olara diýdim, biziň geplerimiz ýetenak diýdim. Ýetmeýär diýdim. Gel, ýok diýdi. Sen bir kommentariýaňy okap gör diýdi. Hakyky gorkak millet diýip aýtdy, gaçdy başga bir ýazýar diýdi. Ýa ne, ne trusliwy, a neorganizowanyý diýip. A näme neorganizowanylyk diýdi, a? Organizowanyý Berdimuhamedow niýas organizowany etdi diýdi. Stroýma stroý ýöräp otyr. Nämesi neorganizowanyý? Boýna alaýmaly-ah gorkaklygyny diýdi. Ofisiant, uborщиц i palan-palan diýip ýazdylar diýdi sen neme. Biri geplese başga milletiň agzyny ýap diýip aýdýarlar diýdi. O başga millet gepleýmiş. Men bilemak, men kommentariýam okaýan, ýöne näme diýen, men kommentariý men neýtralny bolup seretmeli da. Men bu her tarapdan bir tarapdan seretmeli däl. Hakyky ýazdylar, gorkak diýip ýazdylar, dogry. Hakyky ýazdylar, neorganizowanyý diýip. Ýöne halk özi baha berýär. Indi türkmenistanlylar. Indi türkmenistanlylar diňläň. Biz şu režime wagt berdik. Indi siziň halkara jarnama boýunça onda tassyklanan her usulyny hödürlän soň, olar teklip etmän soň, eý, höd, e, alman soň siziň hakyňyz bar. Hakyňyz bar ýarak eliňize almaga. Öz azatlygyňyz ýarak bilen almagyňyz. O zatlar indi bir torba taryhda öwredýärler, nädip ýarak ýasaýlar, käbirleri e, bir çüýşäň içine benzin guýup, neme e, Bir çyt mata goýaly bolsaň, e, şo ýarak. Käbirleri oraklary bar, käbirleri ýabasy bar. O siziň islegiňiz boýunça. Ýöne men size aýdyp otyryn Türkmenistanly. Indi wagt geldi. Indi wagt geldi garşylyk görkezmäge. Indi partizan hereketini başlamaly Türkmenistanda. Siz şo zatlary etmeseňiz, siz çilim bilen satyn alar, ony bilen eder, ýöne siziň çagalaryňyz geljegiňiz bolmaz. Daşy ýurtda gördüňiz. Çagyrdyk, hemmesi ýuwaş otyrlar. Sebäbi olaryň interesleri başga. Olaryň bähbitleri başga. Siziň bähbidiňiz aýratyn. Siziň bahbidiňiz siziň janyňyz, siziň azatlygyňyz. Şoň üçin göreşmeli. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli.